Billahi şuna ya. Näme beräy, näme beräy? Doň ýalmaýmyň. Salam, salam. Şu günniriň bir ýubaşlardan ýubanat, ýuba. Salam Bahre. Salam, salam. Püh. Nä porsadyň Murat? Nirde ne awgandan awgan türkmen. İsmi elýärmese. Bar gabar bolla. Salam, aýmjy. Dogry. Ismi elýärmese näçe ölýän adam gitsen bar. Salam. Elim garkadaýdy ya. Elim garkadaýmy? Oh, dun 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 dun. Amyň garkadaýdy ya. Anje amyň garkadaýdy. Onno menem garkadýan. Ejen amyň surat garkady. Bar, on mäşadam baryň adamla ya. Musro. Şunduňyz däme size diýän.